Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah. Allahumma lekel hamdu kema yenbaghi li jalali wejhika we azimi sultanika. Allahumma salli we sellim we barik ala abdika we nurika imamil muttaqin seyyidil mursalin tacil enbiya Muhammedin nebiyyil ummiyil emin we ala alihi we ashabihi we ansarihi we etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-u ibadatlaryňyzy, ihsanatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun. Eziz Watanymyzda amanlyk, emniýet ýöräp, Mähebbet ýöräp, Kurany Kerim we owadan sünnet, ak mezhep agydamyz ýöräp durmadan Ýaradan Alla aýyrmasyn. Mübärek Saffat surasynda Ýasin şerifden soňraky mübärek sura Geçen hepde 20-21 mübärek aýadyň manasyny aýdypdyk we bu gijede tagryban 50 aýatdan kärräk gysga-gysga aýatlar hemmesi ýoldaşyň hakynda ýaman ýoldaş, teleke ýoldaşyň hakynda Allahy Züljelal Kurany Kerimden aýatlar inderipdir. Kurany Kerimi gözläp görseňiz, şol 21-lenji aýatdan tä 80-lenji aýada tagryban barýança 74-75 aýatlaryň hemmesi Sure-i Saffatda ýoldaşyň hakynda-da. Imanly musulman doganlar! Hajy dädeler, özüňizden çürim, beter-de içeriňizden çürim we gülala türkmen jawan oglanlar. Ynsan ady üstünde-de, ynsan unsdan gelýär. Höwürdeş tapýar, şoňa görä ýoldaş gitýär-de. Ynsan unsdan höwürdeş tapakana, Şoň menen ugurdaş gideýgen bolýa-da. Bir görseň tanyş, iki görseň garyndaş diýip, ýoldaşyna eser alaýgan bolýa ýoldaşyndan. Reňk alýa, gylyk alýa. Oho muny höwri mana gürrüň bolýa-ha ýoldaş gürrüň. Bä! Men şu işleýän edaramda, işleýän karhanamda, işleýän kargamda Oturyşýan tükänimde, oturyşýan öýümde, oturyşýan adamym we meň gyzym menen oturyşjak boýdaşy, meň zenanam menen oturyşjak zenana we men bir hemsaýa bilen gatnaşjak bolsam, men bir hemkar bilen gatnaşjak bolsam, höwür hesabyň çekmeli zat taşy. Özüňi, wujudyňy, seň ahlagyňy, imanyňy sogryp alyp gitýän zat tabi ýoldaş. Iki zat-da ak, gara. Gowy, biderek. Çyn gowy bolsa, gowulara gaşyn alyp gitýär. Biderek bolsa-da bidereklere gaşyn alyp gitýär. Bu bir hal-ha görnüp duran zat be. Muny hamana mukaddeme çini edip, kefe owadanlap ýörmeli däl. Könel aýdypdyr-da, baýguş jugt aşgally gezer, bilbil bilbil saýraýan gülle gezer, gülüň üstünde, bagyň üstünde gezer diýipdir. Jugt baýguşyň yzyna düşseň, aşgalhana bararsyň, bilbiliň yzyna düşseň, gülhana bararsyň diýlen bir gadymdan farsça goşgulary bar, ony okysaň gijä galjak. Eýämiz Allahy Züljelal, Mälikül Mülk, Subhane zil izzet, Subhane zil azamet, Subhane zil mulki vel melekut bolan Allahy Züljelal, Subhanallahi halikil leýli wen nahar, Subhanallahil wahidil kahhar bolan Allahy Züljelal ýoldaş hakynda Saffat surasynda aýatlar indertdir. Oturyşyp turşýanyň üstünde. Iň gowy zadyň biri adamyň ýoldaşynyň gowy bolmak. Sen sen däl şo tarapyň elinden tutup dowzaha eltýän zat-da ýaman ýoldaşda. Ýaman oturyşýan, ýaman turuşýan kän karhanalarda Kargalarda pahyrjyk ozal allanan bir jowan oglanlar bar. Indi biz öz gözümiz bilen görüp, Allaha köp şükür içinde gezip beren gürrüňimiz indi. Kitapdan gözläp, taryhdan gözläp aýdylan zat däl. Şu mahal gaýtjak gürrüňim. Karhanalarda pahyr işläp be, bir gül ýaly jowan oglan ýanyma gelip aýtdy. Aslen şu iki dogan ýa üç dogan ýa ýeke özi işläp dur diýe. Kary jan diýe, Allahümme salli ala Muhammedi bilen akla diýe ahyryna çenli diýe. Hamana ettehiýatu mekdep okaýan hemmämiz bilýäs ettehiýatu kynrak, Allahümme inna nestainka kynrak gadymdan bir Allahümme salli ala Muhammedi bilen akla we ala ali Muhammed kema salleýte ahyryna çenli. Oňam indi şi gowy oglanlar bilen ýoldaş bolup Oňam gelip begenip aýdardy, Namaz öwretdim şolara diýip. Ýoldaşyň eserini gözle. We nagadar Tähranda, Maşatda ýa beýleki şäherlerde ýa her ýerlerde bolsun, öz ýurdumyzda ýa haryç ýurtda bolsun. Bir ýa okaýan ýerde danyşgasynda ýa şu işläp çörek çykarýan ýerinde pahyr ozal ýa ene-atasyndan ýa obasyndan bir terbiýet görmäni Bir biderek haram içgileri içip-de işläp beren oglan, şo karhana, şo karga bir gül ýaly oglan barýa, ýuwaşjajykdan muň arassalygy şolara eser goýup, düýp toba etip gezip beren gül ýaly oglanlary gözümiz bilen gördük. Allaha köp şükür. Ýoldaşynyň eseri-da. Ah, ýoldaşynyň derman eseri-da. Ah, ýoldaşynyň derman eseri-da. We nagadarlarda hemmäňizde ýetik, hemmäňiz içinde şu mübärek jelesäge ýoldaşynyň elinden tutup, ine şu oturan mübärek tefsiriňize, mübärek Sire-i Nebewi, Nebi-i Ekremiň derman sözi ýaşaýşyny aýtýar kakda. Gel dost sen birje gezek gel sen bir gezek şirket et-de gör sen diýip, Nagadar neferi özüňiz eliňizden elinden tutup getirdiňiz. Ýa nagadaryňyz sizi dostuňyz getirdi. Ozal aý aýyrsan aýt bijire gürrüňleri diýen adamlar bar şu mejlisde şu mahal. Emma nurunyň içinde, berekediniň içinde keýf edip otyryn. Ylym mejlisinde perişde ýagýan, nur ýagýan, rahmat ýagýan, Allahy Züljelalyň kelamynyň manalysy aýdylýan jelesede gönenip otyr. Kim getirdi seni? Dostuň getirdi. Birje gezek gel sen, birje gezek şereket et diýip alyp gaýtmadymy bir toparyňyzy? Ýa bir toparyňyz başga ýoldaşyň elinden tutup getirdiňiz? Ýoldaşyň eseri-de. Gowy dostuň eseri-de. We oňam dosty ony getiripdir. Ol din, diýanat, Hudaý, pygamber, dünýe, ahyret nämedigini düşünipdir. Bir ýa molla bolupdyr, ýa sofy bolupdyr, işan bolupdyr, teberrik bolupdyr, Hudaýyň dosty bolupdyr, azançy bolupdyr, ymam bolupdyr, halkyň işine ýortup beren, ak ýürek bilen hytmat etýän bolupdyr. Ol dostunyň berekedi haşa. Jan dostum diýip elinden tutup, hamany bir gezek mübärek jelesä getiripdir. Bu dosty Allaň dosty bolup gitdi indi. Aryf bolupdyr, Hudaý tanyýan bolupdyr, öwliýa bolupdyr, weliýullah bolupdyr, Allaň dosty bolupdyr. Eý jemaatlar, Allahy Züljelalyň kelamyny aýtmakak şu gürrüňi aýdyp düşsek-de boljak. Ýoldaşyň eseri barada, ýoldaşyň haky barada. Şonuň menen gatnaşanyň bäri, şonuň menen oturyşanyň bäri öz-özüň sen Hudaýa ýakynda, gowy dost-da şo. Ýa bir adamlar ýa bir zenanlar bar. Şony dosty, boýdaşy gowy adam diýýär-ha. Ýöne şonuň bilen gatnaşyp, şoň bilen oturyşany bäri öz-özi Hudaýdan daş alyp barýar. O görnüp dur, biderek ýoldaş we biderek boýdaş-da şo. Şoň bilen oturyşan, şoň bilen gatnaşany bäri öz-özi dinden daş alyp barýar-da. Bir bibereketçilikle bar-da. O görnüp dur bir de bir biderek ýoldaş-da. Muri miskin hewesi daşt keder Käbe reset. Dest der paýy kabuter zed we nagah resid. Garynça pahyr, Men Mekgä gitjek, maý men Käbä ýeterinmi diýýärdi. Garynçadan kynlaşdy, adam Käbä ýetjek bolsa, aý aýyrsan aýt, menden daş deý Käbe diýerdi. Hamana bir adam bolýar-da, aý men namaz okyp, men tefsire gelip, men gowy adam bolaýyn, aý menden daş deý diýýän adamlar bardy. Mury miskin hewesi daşt keder Käbe resat. Emma umydy ýokdy. Aý, men Käbä ýeteýin. Dest der paýy kabuter zed we nagah resid. Kepderiň, guşuň, gögerçiniň aýagyndan ýapyşdy, görse Käbäň düýbünde dur diýipdir. Ýagny gowy ýoldaş tapdy, Hudaýyň dosty boldy-da. Dest der paýy kabuter zed we nagah resid. Indi men garynça haçan Käbä ýeterin diýip bätde, guşuň aýajygyndan ýapyşdy, o kepder-de uçup gitdi hamana Käbä gaşyn. Kepder baryp gondy, görse garynça Käbäň düýbünde dur. E, men haçan gowy adam bolaryn? Aý ýo men Hudaýyň dosty boljak. Men bat günäkär adam, men bir biderek adam. Aý ýo menden bir zatlar daş deý aýyrsana diýen oglanlar bar. Halwatda, halwatda, ýani ýekeje özka günäsi ýadyna düşüp indi gözünden ýaş akdyryp otyr. Indi Allany zikr edip, yşk edip, mähebbet edip, Käte gelip soraýa, men şu günlem namazymdan lezzet alamak, men näme edeýinkam, näme etsemkam ýa bir etdimmikam diýip sorap oty. Kim şul oglan? Ozal aýo men mesjide baryp bilmerin diýdi, aýo men namaz okyp bilmerin diýen jowan oglan-da. Indi Allaň dosty bolupdyr. Eý bu gürrüň nagat ärzeşli, eý bu gürrüň nagat maňa gerek gürrüň, nagat saňa gerek gürrüň, nagat gelinlere gerek gürrüň, nagat hajy dädelere gerek gürrüň. 80 ýaşynda adamlar bar, dostuny allanyp kesip häzirde. Agtyk aglap otyr, kakama doga et diýip. Gelin aglap otyr, gaýynatamyň ugrundan çemesinden baryp bilemizak, namaz okudyp bilemizak diýip. Ýoldaşyny allanýar diýip, gaýynatam diýip. Bu hemmämize gerek gürrüň. Allah Taalaň kelamy da, Eýämiziň kelamy. Rabbul Aleminiň kelamy. Rabbul Izzetiň kelamy. Subhana rabbike rabbil izzeti amma ýasifun Allahy Züljelalyň kelamy. Kän zatlara ýatdaş edipdim, ýoldaş barada Hudaýyň ýadyma salan zatlaryny ýazypdym. Olary men hemmesini aýtsam mübärek Kurany Kerimiň derman manalary galjak. Gireýin Allahy Züljelalyň gudrat kelamyna. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhşurullezine zalemu ve ezvacahum ve ma kanu ya'budun min dunillahi fehduhum ila siratil cehim. Wakifuhum innehum mes'ulun. Eý jemaatly mahşer meýdanynda boljak ýagdaý 3, 4, 5, 10, 20 ýa kän ýa az dostuň arasynda Hudaý Taala hemmäňizi rahmaty bilen saklasyn. Biderek ýoldaşla, biderek dostla, biri-birini kafirlige sebep bolan dostla Şony Hudaý Taala boljak ýagdaýyn bize teswire çekip goýýarda. Allahy Züljelal emr etjek, ömrüni günäň yzynda geçiren adamlary ýoldaşlary bilen we kimiň yzyna düşen bolsalar üýşürip ýygnaň diýjek bir ýaňa. Oham bulary dowzah jähenneme gaşyn Ugradyň diýjek. Hemmesi boýun alygly ugrap barýarkala. Allahy Züljelal emr etjek, Wakifuhum, innehum mes'ulun. Saklaň bir sorag-jogap bar bulardan diýjek. Bulardan bir häzir soraglar bar. Bu Hudaý tarapdan aýdyljak, men şu aýtýan gürrüňim ýeke-ýeke käde okaýaryn Kurany Kerim, ýöne aýatlary ýeke-ýeke okysam 51 zat aýat beter uzak boljak. Mä lekum la tanasarun diýjek. Bä, siz bir dostsuňyz-da, bu taýda näme biri-biriňize arkalaşmaýaňyz diýjek Hudaý Taala. Ýör, aýyrsan aýt. Ýör, palan ýaňa gideýli, aý bu taýdan gaçarys, aý bu taýda oturmarys, aý bu tak barmarys diýip biri-biriňize arkalaşýardyňyz, bu taýda näme arkalaşaňyzak diýjek. Biderek ýoldaş ýeke ömrüni günäň yzynda geçiripdir we bu gat hem redif ýoldaşlaryny aldap, azdyryp, biderek bolan ýagdaýda ömrüni şeýdip geçiripdir-de. Mä lekum la tenasarun, bu tada näme? Başyňyzy eňip, kelläňizi etek sallap, hemmäňiz bile ugrap barýaňyz. Arkalaşyň biri-biriňiziň gulagyna zat aýtsaň diýip, hä näme arkalaşaňyzak? Ýene Allahy Züljelal aýdýar, Bel humul ýewme mustaslimun, boýun bermeseňiz çäräňiz ýok diýýär. Hom bular biri-birinden görüp başlajak. Ine 27-nji aýadyň manasy. Wa aqbala ba'duhum ala ba'di yetesalun. Biri-birinden görüp başlajaklar. Näme diýjek? Senden boldy da diýjek 28-nji aýa. Qalu innakum ta'tunana anil yamin. Höwri çynyň menen çynyň menen zol sag gapdalymdan gelip elimden tutup ýörsene diýip Zol meni ýatyrmadyň-da, meni turuzmadyň-da, bir öýde oturtmadyň-da, senden boldy-da diýip, biri-birinden görüp başlajaklar. Kä kasam içip, kä walla diýip, çynyň menen diýip, jan çeken bolup, sen meni azdyrdyň-da diýjek. Ine ýaman ýoldaşyň aýtjak kefşi. Hom o da aýtjak, Kalu bel lem tekunu mu'minin. Ine mahşer meýdanyndaky dawa. Özüň sen imanyň ýokdy diýjek. Men seň kalbyňa girip, men seň imanyňa girdimmi diýjek. Kalu bel lem tekunu mu'minin. Özüň imansyzdyň diýjek. Wa ma kana lana aleykum min sultan. Goluň towlap, öldürip seni, el-aýagyň döwüp, diliň çekip, kalbyň ýaryp, men saňa şeýtdimmi diýjek. Bel kuntum kawmen tagin, özüň ýoldan çykdyň diýjek. O men seni azdyrdym, azmada näme diýjek. Fa agwaýnakum inna kunna gawin. O men seni azdyrdym da. O hemmämiz azgyndyk, azmardyň da diýjek. Allah Zülcelal aýdýar şuny. Ne azýaň, azmardyň da diýjek. Goluň towlap, burnuň ganadyp, dişiň döwüp äkidemak diýjek. Allah Zülcelal şuny teswire çekip ine bize aýdyp otyr da şuny. Haýsy biriniň boýnuna günä oklajak? Azmyda we şu mahalda bizlere şu mahal ders. Şon biziň fursatymyz bar da häzir. Nagadar gül ýaly gülaly gelinler azgyn boýdaşynyň kefine gidip Äriniň berekedinden galdylar. Nägadar gülala, gül ýaly jawan oglan ýa danyşgasynda ýa bazarynda azgyn bir Allahdan daş bir hafa adamyň kefi bilen Gülala imanly zenanasynyň berekedinden galdylar. Şoň kefine hawa berip, şoň filmlerine allanyp, özüniň filmlerine we bejerilen filmler kökezip alla. Bir işler edýä, özüni gowy kökezip, Dost kökezip, boýdaş kökezip, muňa gowy görünip, soňram bir iş etýär, ol indi Hudaýdan daş ugruny bilýär, ol ökdeläpdir, ol şeýtan bolupdyr özi. Şoň bir magzyna girýär, şoň bir mohuna girýär, şoň bir zindigisine girýär, hut-bu-hut heleýinden sowaýar ýaly etýär-de. Ýa şu zenanaň Şu boýduşy-da bir ýerinden barýa, bir oturyp. çaý şirini beren bolup, film kökezen bolup, şoň bir ýerinden barýa, şony bir jaduwlaýan ýanak, şo gelin hut-bu-hut ärinden sowuýa-da. Ine şi gürrüň-de. Hut-bu-hut şo ärinden bizar bolýa-da. Ýogsa aýtmaýar-ha, el çek äriňden diýip, el çek heleýiňden diýip aýtmaýar. Ýöne şoň tamam bernamasy şonda-da, şo biderek adamyň we biderek zenanaň. Şonuň üçin-de birnäçe derman Nebi Ekrem aleýhissalamyň özüniň dogasy ýa sahabalaryň dogasy, Allahümme inni auzu bike min fitnetin nisa. Meni dinimden azdyrýan heleýiň äfetinden sakla diýipdir-de. Zenanaly hususan muny kän doga etmeli. Hudaýa meni zindigimden azdyrýan bir heleýden meni sakla diýmeli. Bi bi heleýleri ýamanlanyp, heleýleri ýamanlanmaň gürrüňimiş. Belki zenana gül ýaly aýal doganlarymyz we gelinlerimiz we gyzlarymyz we zenanlarymyz aldanmaz ýanak aýdylýan. Hala erkek bolsun azdyrýan hala zenana bolsun. Gürrüň şi, şoň bir hakylyna girýär, eý jemagat, eý Hakylly jowan dostlar. Şoň bir ýerinden barýa, hut-bu-hut şo ene-atasyndan sowýa-da. Eşitýänsiňiz, hamana bir towar bernamalar bar. Ki meselen bir kafir keşwerli, hamana adyny aýtmaýyn, bir bernama bar. Hamana şoňa girýän, şo bernama girýän jowan oglan bir aý, iki aý, bäş aý, alty aý geçenden soňra heleýinden, ärinden, ene-ata o zatly dursun, özüniň janyndan sowuýýar. Bir towar jowan oglanla habary bardyr mundan. Şoňa girýän adam hutba-hut öz janyndan geçýär. Ki bagyşlaň aýdýan, özüni öldürmege barýar-da. Ohm bu bärki boýdaş, bärki dost-da, şyň bir ýerinden barýa, hut-bu-hut zenanasyndan ýa ärinden sowýa-da. Öwürläp-öwürläp aýdyp durmaly, dersden çürim, nämäň dersi, biz öýde awal özümiz, soňram içerimiz, Dogan-gardaşdan her haýsyndan bolsun, höwri oturyşýan-turuşýan adamymyz habardar bolmaly-ha diýmeli. Gyzymyz gelin bolsa-da, gyz bolsa-da, gelin boljak bolsa-da, oglumyz öýlenjek-de bolsa, hususan bir ýaňa gitjek bolsa, işlemäge, okymaga. Eşdensiňiz ahunjarlar wagzynda kän aýdandyr, mübärek tefsirde-de geçdi, ýöne jaýy bolansoň aýdaýly. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerremede ka bir adam sadaka edip, nahar bişirip, kän adamlary çagyrypdyr da. Ohm bir üýşmelegi çagyrypdyr. Ol üýşmelekde-de başymyzyň täji Nebi Ekrem Resulullah jan barmyş aleyhissalatu vesselam. Ohm pygamberimiz oturypdyr, ýa men barjak däl diýipdir. Ohm sen näme gelmeýäň diýipdir. Sen kelime mübärek şahadet kelimäni aýt diýipdir. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu aýtsaň baraýyn diýipdir. O-da aýdypdyr we Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam-da barypdyr. Ohm bir neçe wagt muň dosty gelipdir, ýoldaşy. Ohm dosty gelipdir. Ohm zenanasyndan sorapdyr, näme üýtgeşikle bar? Onda ol dostuň öýüne pygamber Muhammet de bardy diýipdir. Indi bir kafir da ýoldaşy da aleýhissalatu wessalam Muhammet de bardy diýipdir. E diýipdir, dostum meger şoň yzyna düşüpem diýipdir. Bilmeýän diýipdir zenanasy, keleme şahadat aýdypdyr diýipdir. Om dostuna sataşypdyr, çynmyş diýipdir. Aý öýüme diýipdir, geljekkä diýdi, getirjek bolup aýtdym diýipdir. Ýo diýipdir. Ýa dostlugymyz bolsun diýipdir. Ýogsa-da adam aýtmaga çekinýär, Muhammediň ýüzüne tüýkürersiň diýipdir. Aleýhissalatu wessalam. Kurany Kerimiň tefsirinde we Kurany Kerimde bar gürrüň be. Aý men senden dostlukdan aýryşmaryn diýip, ýaňky nejislik işi edipdir-de. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek ýüzünden söwelipdir. Seni özüm öldürerin, görerin Mekgäň daşynda diýipdir. Ozal Siriýa mübärekde geçendir. Seni özüm öldürerin diýipdir. O kafir aýdýar, şondan beýläk mydam inim edep-ededi diýýär-de. Çünki Muhammet aleýhissalatu wessalam her näme mübärek agzyndan çyksa mydam bolýardy diýýärdi. O gürrüňe indi girmäli ozal geçdi. Ýoldaşyň etýän işini gözle. Ýoldaşyň edýän işini gözle. Tarap Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam gudrat görüp oty, aýat inip oty, Kur'an-ı Kerim nazil bolup oty. Allaň habibi we eziz we şerif eden beýik ynsanyň şeýdip otyr, dostunyň göwnüne berjek bolup. Bi il-gün o barada näme bolmaly oň? Mäkäm aýdyşmaly gürrüň bi. Mäkäm gürrüň etmeli muny. Oňam Hudaý Taala gudrat kelamda bir toparla ýaňky mübärek aýatlaryň yzynda kafir bolup ömrüni günäň yzynda geçiren adamlaryň jaýy jähennem we gowy adamlar illa ibadallahil muhlasin Allaň söýen bendeleri Hudaý Taala şu Kurany Kerimiň manysyny eşdeýin diýeniňiziň hormatyna-da Aý bu bernamalardan-a habary ýok, ýöne ranende bolup gelipdir, ýöne bu bernamadan habary ýok-da bolup gelende bolsa, ýok geçip barýarka bir üýşmelik barmyşyk diýip gelende bolsa, sesimi eşidýän we ştada duralla we daş ýurtlardan jany bilen ýüregi bärde bolup, häý biz-de eşitsek diňlesek diýýänleň hemmesini şol söýen bendelerinden edip jenneti etsin inşallah. Illa ibadallahil muhlasin Hem Allah Taala jennetde bulara berjek nämetini aýdýar. Tä 50-nji mübärek aýada baranda jennetde behiştde otykalarda ýene jenneti adamlaryň arasynda gürrüň boljak. Inhe fe aqbala ba'duhum ala ba'di yetesaalun. Iki jenneti, iki behişti, iki uçma, türkmen uçma diýer jennete. Iki uçmada oturan iki gowy adam Allah bizlere nesip etsin jenneti inşallah. Ohm o ikisi gürrüň etjek. Kale kailun minhum inni kana li karin. Behiştde iki dost gürrüň etýär indi şuny. Eý ýohada meň bir ýoldaşym bardy diýjek. Ýoldaş diýen ýa hemsaýasy, ýa hemkarmyşdyk, ýa-da käde eý näjire dost diýip ýanyna gelýänmişdik-de. Ýekulu a inneke leminel musaddikin. Şu zol ýanyma gelip aýdardy, eý sen ynanýaňmy şu Hudaý pygambere kyýamada diýip aýdardy diýýär. Eý jemaat, Kurany Kerim Allaň kelamy haş. Ýekulu a inneke leminel musaddikin. Eý sen ynanýaňmy şu zatlara diýip zol gelip maňa şeý diýýär. Menä sen ynanamak şu zatlara diýip aýdardy. Ýagny ölüp gidip, çüýrüp gideňden soň gaýta direlme barmy? Aý, boljak zat däl, aýyrsana şu gürrüňleri diýerdi. Ine, Kurany Kerim manysyny aýdyp otyryn. Ehe, her zamanda, aý zaman parh etýär, her zaman adamlar şu adamlarmyşdyka. Şu iki aýakly adam, şu dişli, agzly, burunly adam, şu hirsli, şehwetli, ylymly, mehrum ýa binesip ýa nesipli adam, şu bernama bir ýörüýän-ha. Şu gowy gowy biderek biderek şu aýdylýan keplere çenli meňzeş bir gürrüň. Şu danyşgada ýa bazarda ýa karhanada ýa kargada ýa tükanda şu mahally kafiriň aýtýan kefi-de. Ýakulu a inneke leminel musaddikin. Eý ynanýaňmy sen şu zatlara aýyrsana diýilýän gürrüň-de. Oňam aýtjak, Kale hel entum muttaliun, fattala'a fera'ahu fi sewa'il jahim. Oňam aýtjak, eý şo şo hemsaýa bar şo ýoldaş. Şo ýerde kam behiştde görünenak şo. Kafir bolup dünýeden geçdim kam şo diýjek. Şony göreýliň diýip Allahdan dilejekli we Allah Zülcelal olara perdäni açjak ki görsele şol adam jähennemiň içinde dur. On bir behiştde uçmadaki Ol dowzahdaky kafir bolup öteni ömrün günäň yzynda geçirip aýyrsan aýt ýalan diýen adama aýtjak Gale tallahi in kitte leturdin we lewla ni'metu rabbi lekuntu minel muhzarin Ine mübärek 56-lanjy 55-lenji aýadyň manasy şuna. 57-lenji Gale tallahi in kitte leturdin Eý sen tas meni heläk etýärdiň-a sen, meni oduklaýardyň-a diýjek. Uçma behişdiň içinden dowzahdaky ol bu dünýede aýyrsana diýýäni bir-birini gördüler hany. Ve lewla ni'metu rabbi lekuntu minel muhzarin. Hudaýa şükür Allaň fazly Allaň nygmaty, Allaň rahmaty bilen men Allah saklapdyr dowzahdan diýjek. Gowy adam mydam gowulygyny Hudaýa nisbet berýändir. Hudaýa şükür maňa nesip etdi. Hudaýa şükür maňa nesip etdi, Hudaýa şükür Allah maňa kökledi, gowy adam mydam şudur. Jennete baranda adam şu gepi aýtjakda. Aý meň özüm daýawjadym da diýjek dälde. We lewla ni'metu rabbi lekuntu minel muhdarin. Allaň pazly maňa şamil boldy. Hudaýyň rahmaty meň üstüme ýagdy. Hudaýa şükür Allah meni saklady diýip aýtjakda. Gowy adam mydam edepli-le. Gowy adam mydam gowy işini Allaha nispet berjek, kynçylyk-da görse Hudaýdan sowgat diýip durandyr. Wal kader haýri we şerri minallahi taala diýip. Biderek adam-da mydam Hudaýdan algyl-la. Bir iş edeýin, bir Hudaýdan diläýin, bir ugruna düşeýin diýmeýär-de. Mydam Hudaýdan algyly, milletden algyly, ahun-molladan algyly, metjitden algyly, Kurandan algyly, ärinden algyly, hemme kişiden narahat-da. Mydam zeýrenigil-de. Mydam öz ýanyndan özi zelil, mydam-da narahat-da. Tamam öz wujudyndan narahat-da. Gowy adam-da ýüregi nurly, imanly, Allaň fazly, Allaň keremi, Allaň rahmaty diýip dur-da. We şeýtdi jennete barjak-da. We lewlâ ni'metu rabbi lekuntu minel muhzarin. Allaň fazly bilen Hudaýa şükür jennete barypdyryn, ýogsa men-de şeýle geltiljekmişdigim diýjek-de. Efemâ nahnu bimeyyitin illa mewtetenel ula we mâ nahnu bimuazzebin inne hâzâ lehuvel fewzul azîm. Limisli hâzâ felye'melil âmilûn. Oňa begenip aýtjak, E, indi biz ölmeýäsmi diýjek. Şu bir öllük tamam boldumy diýjek. E, biz behiştde indi bize azap ýok. Bäsi ölüm ýokmy diýjek özi hoş bolup begenip. Indi Allah Zülcelal aýdýar, Limisli haza felýamelil amilun. Saňa maňa aýdýar. Şu jennetden çürim amal edinsin, amal etsin, zähmet çeksin, yhlas etsin, ýortjak adam diýýär. Saňa maňa aýdýar. Beşer ynsanyýete aýdýar. Ins we jyna aýdýar. Tamam mükelleflere aýdýar. Limisli hâzâ felýamelil âmilûn. Ine Allah Zülcelal gudrat kelamynda aýdyp öti. Ine şu jennet, şu zady kökezip, şu zady gözüň öňünde goýup aýdyp otyn, şundan çürim amal etjek adam amal etsin. Ine bir de meýdan. Ine bir de meýdan. Ine bir de meýdan. Ýoldaşyňdan çürim, mähebbet etmeden çürim. Hiç kimiň habary ýok wagtynda Allahy Züljelal çagyrmadan çürim. Adamlaryň habary barka-da Allany çagyrmadan çürim. Gowy ýerlerde, märekäň üýşmeleginde-de Kuran okybermeli, tesbih sanabermeli. Adamlar ýokka-da öz eýäň razyçylygynyň yzynda gezmek. We her bir ýagşylyklar, garyndaşyň halyndan habar almak, hemsaýaň halyndan habar almak, o tamam gowulykly oňa girmäýli. Ýene aýdaýyn, Limisli hâzâ felýamelil âmilun. Allahy Züljelal aýdýar. Ine amal etjekler şundan çürim amal etsin. Iş etjekler şo günden çürim iş etsin. Şu gün öwde bada. We bize-de Hudaýa şükür fursat bar. Hany fursatymyz? Şeş mahalky oturan lähzämizde şaýat öýümize ýetmedik. Allaha Zülcelal iman baýlygynda uzak ömür bersin hemmämize. Parahatçylyk, emniýet, imanyň eteginde. Emme pursat şu mahal. Düýn-ä geçdi. Eger Hudaý bize ömür berse, ertinem boljak, şu günde düýn bolup galýar. Hamana ertagşam biz gürrüň etjek, e, öten agşam diýjek. Haçana? Şu mahalky oturyşygymyza. Biziň şu mahal düýnümiz bar-da, şu mahal jüm gowun agşam, ertir şenbe. Emma öten agşam, öten agşamyň gürrüňi bar. Biz öten agşam 500 obasynda bir toýda gürrüň berip durduk. Indi şu mahally Öten agşam boljakda, Alla ömür berse erte agşam. Erte agşam Daşlyburunda bir toý oýnalykda, Daşlyburunda hamana biz gelýärkak, e, öten agşam biz mübärek tefsirde tika diýjekde. We şunuň ýaly kyýamat meýdanynda-da dünýe düýn bolup galjakda. We şunuň ýaly mahşer meýdanynda şu biziň dünýämiz düýn bolup galjakda. We kyýamat meýdanynda ýene düýn bolup galjak, ýa behişt ýa jähennemden çürimde. Ine açyk dünýä we ahyret Allahy Züljelal Kurany Kerimde aýdyp ine ak manasyny eý gönünin oturan jemaat gönünip soňram zept bolup dur eşitjek jemaat gönünip şu derman manalary eşidip derman nuruny bedenine siňdirip duran gönünip durarlar. Allaň kelamynyň manasyny eşidip otyňyz. Allahy Züljelal hemmäňiziň gursagyňyz öýüňiz bilen, içeriňiz bilen, dost-ýaryňyz bilen rahmat nuruna gark etsin. Hudaý hemmämize bendäm diýip aýtsyn. Hudaý Taala jennete jawidan ötellemiz rahmat magfyratda bolup ýaşap ýörenlemizde iman baýlygynda gülüp ýaşasyn. Inşallah indiki hepde Ibrahim Halilullahyň gürrüňi geljek sure-i Saf, sure Saffatyň içinde-de şu mübärek aýadyň yzy. Nuh pygamberiň gürrüňi üç-dört aýatda bar, onuň üstünde durmaryn. Ibrahim Halilullahyň gürrüňi Allah ömür berip, Allah köklese oňa çenli bir topar hajylar-da geler. Minä şerifde Ismail janyň damagyny çaljak bolýan gürrüňini Kurany Kerimde Saffat surasynda Allah köklediginden içinden sen men almaly derslemiz bilen ýene Allaň pazly bilen hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Ýaradan Allah dünýäňiz ahyratyňyz abat etsin. Bir Alham üç mübärek Yhlas şerif Kulhuwallah ahad okyň ötenlerimiziň-de ruhuna bagş edip il gün eziz watanymyza doga ederis. Okaberiň. Bismillahirrahmanirrahim. Sabreddin işan jan ahun ilahi amin. Ilahi amin. Yhlas bilen doga et. Ilahi amin. Ilahi amin. Mihman doganymyz Gülli dag mantagadan. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin jan Hudaý. Iman ýörisin, mähebbet ýörisin. Yrsgal ýörisin, nygmat bolçulyk ýörisin. Horluk ýüzüni il-günümiz görmesin jan Hudaý. Ilahi amin. Ilahi amin. Nygmat bolçulyk ýörisin jan Hudaý. Rahmat ýagyllar ber. Bereketler ýörisin. Birahmetke ýa erhamer rahimin. Berekella hemmäňize.